Altıgarlı adındaki Türkmen film ve Lenfilm kinostudyalarının bilelikteki önümü. Ivashka! Doğunculuğum! Çaltırak kaytıp gelin! Gelin çaltırak! Polyami! Bana döneydi mi? Karamayak! Dur vakari! Miyakeni mumlük bile derin! Gözünde ot yakarın! Bozok mu geçecek buraya? Kamçını ver! Kamçını ver! Girdiğin ilçi, Yuri Belov'un Yatatug hem Akartug romanının ähenginde. Senarinin avtorları Hal Mehmet Kakabayev, Yevgeniy Michko. Filmi koyun rejissör Hal Mehmet Kakabayev. Baş operator Eduard Recepov. Baş художник Александр Чернов. Композитор Recep Recepov. Operatörü Yusuf Yağmurov. Redaktör Kadir Annaya. Baş konsultant tarih ilimlerinin doktoru Murat Ananepetov. Filmin direktörü Gurban Anna Gurbanov. Başı rollarda Dede. Hazırın kenarından ortadan tattık.
Diýirimin. Kim bardy? Gämiçi mi? Rus men. Smolin Ivashka. Suver. Assalamu alaykum Mojan epe. Wa aleykümselam. Taban gelýäňizmi? Tabyň niçik teýin aga? Ýagşy oglum. Tanamadyň oý diýen. Men Nazar Ali, Niýazyň ogly. Şu edek başyny ýatsa oýaly bäri. Dowdup tepeme, ata-babamyň ýurduna gideli diýip durdy. Men bir porhany bilýän. Agşama ýokman getir. Bor. Ha oglum. Hoş bakalım. Orad nepe? Öylerdikin. Näme dursun? Al gel kömekleş. Al altany. Rus mu sen? Rus. Inertsämsen. Yat balam, yat. Yeri. Onu edil bäbek ýalyk edýän. Hasan taýlyja bor. Ya begen çeke galy bermek. Allah verse, taýym orda. Çöllelele yeka bolsa gelemem o ýagy bor diýipdirler. Belki biri var, yine bir ogly ber aýetde. Ýerden şükür Tanrym. Ýene bir gün geçdi. Kaçarın men. Nebyan Zawudundan saptım. Deňizden ýüzüp geçdim bir ýere Urýar. Urýar. Bir yerler bilen oyun etmegin. Tezigiň bilen gatak galarsyň sen. Urýar. Sağlık mıdır? Esselamu aleyküm. Gurgun mu taňam? Çıf. Çak. Ak koynyk. Orad epe, oyun soy. Ve näme goja yaranok muka? Şüpine hilti diýbäy. Dini başkan kanı gerek.
musulmanın köle din maşanğanı kaldılar. Orta gözden salma, olaman kalmalılar. Yaxşı. Oğlum, sana çok sözüm var. Uzun nefes. Seni kervan sürüp, yedekliyime hayranım. Kendi at gördüm. İyiliğin sana sarpa koya. Yani sen iyiliğine bir tada edip bilen yok. Atava yurdumuzda haçan iğne gana yaşar, şunu edip bilen yok. Kuş kumrularım. Yemişe öz ortasına duran yara. Yavan canlarlarım doğduk mekanı avatçık olup can alıp can veri. Bizim mekanımız bara. Arman suyu yok. Oğul sen hiyalının havarlı men. Sen vaatlar oğlum annem. Enne sana akbata veriyen. Bir de oğul. Orası başanka git. Yoluna hak bolsun. Tayfaları dinleşe çağırın. İyişip aksakallar nama yatsınlar. Mevlerini koysun. İlçiliği onarcak buraya döndüm. Qarı amanatın tavşırdığı diyen. Yer çokunan olmağın näme? Ölen musulmana. Farkı näme adyma? Yüreğin eýlýärdi. Kabul! Ulan öyle bet bakıp getirdin. Sen kanın koza kömür etmedi. Ne sen ölüyorlar? Näme dursun? Al paltany. Ýeşiň belmol. Aňalma. Näme otursun? Gymylla. İvahanı bizi ağır güne salli. Oğlun oğlu göç görmedi oğulluk. Däde. Men Hacı Tarhan'na bir baý täsir bilen tanyş boldum. Özü pirtiýär. Kinya Samanow diýerler. Öňe kän wagt bäri orslaň arasynda ýaşaýar. Ol orslaň dinine giripdir. Ýöne gowy adam, halal adam. Ine şo Kinya maňa orslardan kömek soraň diýip maslahat berdi. Olaň şu mahalky paşady güýçlümüş. Oň biz bilenem töwde etmek niýeti barmyş. Bukhara, Xiwa, hatda Hindi bilenem töwde etmek ýoluny aktarýarmyş. Ors paçasyny ýapça bolmalymy? O kapyrlar bärik gelip bizim Türkiýan kinýaýaly öz dinlerini öwürerler. Ýok beýrat bolmaz oglum. Bu toprak kapry aýagyny basmaz. Ondan ölgen horlu ors paçasynyň ne adarına? Olar nire, Türkmenler nire.
un برحمتك يا ارحم الراحمين. Sen edil, sen karadinin pürsüyan şağı ideali, periyali. Sen ne hili güzel. Menden korkma, men sana yamanlığım yok. Men oğlumdygyny bilýärmidin? Men de şöyle, Bıçağı nereden aldın? hıyarım kaçmaktı. Ol ortağa kaçıptır. Atam alıp gidiptir. İsa aydan bu çölle şehideler. Ben ilikte yaşarından şehit ölenim oğudur. Ne görgüyündü? Adamlar birbirine ağaç kurt yali. Sen çöl böğürtünden insan böğürtünü halas ettin, aklın yetiyor mi? Kalını tayinle ver. Seni öldürürsün mi? Kim mi? Fatma diyeler. Karnak. İranlı. Oho. Köyünük, kocayının oğlunu halas edenin için. Ha? Sana doğunum. Öyle tek sarılacak. Kövüşüm. Bir de köyüne der. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldin Hoca Nefer. Bar emed bir halk. Ütüş doğan yer. Yani näme üçindir be Hywa hanyň garşysyna bir eliň 5 barmagy ýaly döwli bilemdi. Men ýanyma maslahata gelipdim Hoca Nefer. İkiden biri. Bire, öňkü güne maňly bolubermeli. Fewdan geçirdi kerwanyň awatdy. Ýeke perdendiňe gowunyp ýördüm. Bu daýberde ýene boluberer. İkinji ýoluň ýene şeýginanmaly. Aksakallara hädidirmeli. O da başa bardy. Geňeşi ýygnar. Aksakallyk möhürli namaty bolmasa men ilçi bolup bilmene. Ýagşy. Ýaşullara häde diýdirdiň. Olar möhürlerini masdylar. Ana şonno Hywa hanyna yaranjaglyk etjek bolup badawat çapar gitjegi mikuşdyr. Şonno Hywa han senden diýilmek üçin elinden geleni gaýgyrmady. Ýeködüň bilenem çäklenme. Bütün neberen helak bolar. Orsular bilen ara gatnaş gaçmak gurulna gatnaşanlaram hyýlap goýmasa gerek. Hep bolmaz mundan. Kimirjak bolýar abi? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Adam ölmese her zat eşitjek eken o. Onu da kimden? Hoca Nefer senden. Dün näme demekkä gidip gelenin? Sen bir atsyň aýlan. Gökden aksakallar muňa hä diýmez. Musulmançylyga. Bu Orsiýede ýapça bolmak hey musulmançylyga gelşek zat mıdır? Muhammed Bay, dokunaçtan habar yok diyenler için eken.
Geçen ışgırılan mallar yadınızda mı? Bizi himayet etmeğin deregine Şiirgalhan qaytan pacı köpeltti. Orlanını himayet derkar. Biz adi Türkmene. Bize şonu ama öz yüreğimizin mührünü batmardı. Onun için arınıza mıynama. Ay, siz sizden bir daha detecek bor. Hani aykatlarak bolsaňyzlar. Adamlar. Biz bir-birimizi dinlemeyi başaramdyk. Belan körgüm şonu. Her kim öz gepini öwürjek. Ine biz Ors bilen gadimden mer sewda edip gelýär. Ey görün yamanlygymyz boldymy? Ya olur bizi dinden çykarjak boldy. Taypan mühri mukaddestir hoca nefes. Sen munin gatyk gawaha diş. Hiyalın gatı daşta sen. Uş yeterden hem daşta. Menem dinleyen adamlar. Hoca Nefes'in aydanına pitüwa edemek. Men Muhammed Baylık. Ors padşahyna ol yapmalıyım. Şonsuz yaşaptır, yine de yaşar. Olaydı, eyvoda boldum men. O yerinin ilata Şiirgazhan bilen oňuşda bor diýerler. Hey, gidin ona Şiirgazynka. Agın gününe ayırsınız. Bir de yölür suyun hana boyun bulmaz. Siz bir boyunu yokyň. Siz İran şahyna mäsiliňiz ýok. Bilip goýun adamlar. Şu Taypan bolan ýerinde indikile bizi görmersiňiz. Hani ýörüň. Aksakallar. Ne güller bilen başımız cem ettik. Maslağa da ýynandyk. Eýilimizin ykbalyny unutmalyň ahry. Kıywagany aham derýän akmyny ýütgetdi. Bizem şondan märi goldan gola göçüp ýörüz. Ana bir taýpa gitdi. Garanym gitse. Yeni hemme zat öňköňkülüğüne galy bermeli bolmaka. Suuda indi türkmenlere güzeran bolmady adamlar. Men kän ýurt gördüm. Eýranda da boldum, Owganda da. Türkler bilenem, Araplar bilenem söhbetdeş boldum. Bir döwüm nan üçin bir wara tutunup tertepil bolup, aş suusuz adamlaryň mekbe barýanyny gördüm. Ýöne hana döwüm çörek. Ýaka ýol bar adamlar. Kömek ortalardan soramaly. Am derýany öňki ýoluny agdarmaly. Oňa dediňe, ortalar kömek berip biler. Hani getirin amany. Ýöne adam ogly bilmesin. Ödüň bilýäňi. Haýwahany aňaýsa Aňmaz. çakkanrak bol. Bire yetip gelýär. Ne alt. İşiň rowaç boldun. Tagryl kal. Çu. Öňürdikdirler o. Hiç kim aýtmajaň andyç. Andyçen. Zamany şeýle. Begenç. Gel oğlum. Han gel ver. Yine men sana oğlum navat getirdim. Men yokkam ýüregiň gitmedi gerek. Bu taýdan kaçamydyk, dädi. Adam bilen gider. Gele ort. Her gün çolup duranok da. Türkmen eşeğe sana gow gelişi. Hadam göderleşipsin.
Beçäşi. Diýmek onanypsyň da. Bol bilýär. Sen onanan bolsaň, beýleklere onanandyrmaňa. Özüň gördüňe geňeşi deri palyanşyna döndürip barýarlar. Onsoň karara geldim. Oy hoca nepetiň dostum onu ýadgar ýaraw diýsinler diýdim. Geňeşden gelýäk ýar alýşan maňa käýinni. Hoca nepeti arka çykmalyň diýdi. Diýmek, oň taýpa möhürüni namaňda gatap edäk. Töre geçip. Bide oturmağa wagt ýok dost. Inni taňsa beräýmänkä. Owalar uramaly. Aksakallyň üstlerine barıp aýmasak bolmaýar. Çaltyrak bolun, çaltyrak. Ýöleri getirin. Hoca Nepet habarlaş. Ey Xiwa Hanyň nökerleri mehman geldi. Hoca Nepet'e yok. Nire gitti? Niregden aýtmady. Aýtmasak bolýam, köpte ýok. Erkek köýekliň bolsa çık bärik. Sırtını kaçıranın başı ölümlü ünhaşı deyut yani. Hoca Nepet nerede? Hoca Nepet mi olur be? Getirin. Vay! Vay yeter! Değilsen! Vay yeter! Aslanım varlarım, ona peydana yetmez helak gördünüz. Hoca Nepet'e aydım. Oň oğlu Han Hedretlerinin mihmanı var. Hoca Nepet'in öýüdi barýança, oň oğlu şu ýerde bar. Ýöner ort kapırlanka gidaýte bol ýekidi kırarından çydap jör. Aparın bunları. Gıйba bağlarına tatarsaları. Getir bäri. Vay yeter! Yeter! Vay yeter! Ýöne. Bir waňy taňa mede. Ya perwerdigar. Türkmeniň suwuny sen gaýtaryp ber. El günüň alkysy saňa her pay bolar. Aman gitti, aman yer kocanı. Allah yarın olsun. O ne? Cemaat. Şuun şiyordaydılarlar, hemmesi şiyorda da kalmalılar. Hoş wagtyňyz. Saglypda görüşelik. İşiniz rawat olsun. Ne morli. Xiwa Hanyň nökerleri döküldi. Öýde nepes öldürdiler. Begen Jamal gitdiler. Bel urunlar. Tamasından tapsınlar. Hoca nefesini izinden yetmeli. Men öýdüm gider. Oğluk malum. Atın çal.
Oğlancık görünen akla. Nämeler şunu etsinlerle. Yer sana näme? Ey dedim. Yero. Nämeden gorkdyňar? Jüwet diýiller. Kimdiň gyzyny unutdyňyzmy? Ýokarda Allah. Oňa şat ýanyna da şiirler han. Yerde de men bardyr. Karamet Serdar. Nüm tüýüňizden birem gymyllamaz. Hojaýyn ýaly. Duýdur aýsam hak. Batyryň üstlerine çaldyrak. Daşlaryň gabagyna şardyma garaşyň. Ana ýakynrak diýişim. Men oglum nerede? Ýolagçy kimiň ogluny gözlýär? Nerede oglum? Kim barsyň? Men kulum. Sen Begenç'ten haberin yok mu? Günnüde gördüm. Gün yaşansam öyle. Bak, şu ormanlay. Örekmedik. Öldürmen beni. Men barnaydayın, barnay. Ine şu bardat bilýän Men bilýän. Men oglugyň nerede dedim bilýän. Oglum nerede? Ay! Örekmedim. Örekmedim häzir. Hemmeden aýdaýyn. Men 7 san şagam var. Olan barsam bir-birine Nerede diýen? Ay tiýrek. Häzir. Häzir. Yine şu kuyuda. Begenç, oglum. Tere tavrak. Oğlum. Su getirin. Alın. İç oğlum. Vah şeyler. Hayal etmeyen yola düşmeli. Hıyva bilen aralık bir mendil yol. Bar git. Ýygdymyda gidelliýsege hadara çenni ýorduk. Haýdy men han kowy berer. Nädeli? Eka yol var. Hıyva varıp kervan saraylara siňers. Oğlam görüver ýaşy. Orad nepe? Egen jalla tiýrak öýügri. İlki biziň obamyda bararsyňyz. Soňman gyşlaga. Bassanım. Din. Ol dinden çıkanı ele salmanyň üstesine oğluny gire barıp soňam saptyrdyňmy? Ataň. Soňam jar çekdiriň.
Kimde kimdi göttüğünlük etse, almatı sıyırtmak var. Ötkünämi Gudratly han men maňla gara gapyl galdym. Men 10-20 körüm güttüne. Hoja nepetiň 250 tany kelle keser 40 ýaly bolup ýenni. Sen üçin ýolsan başymy oýmaga taýynymla. Beýtemem. Hoja nepetiň ortaýda eýýäm urany saňa kim habar bererdi? Ýoksa meg. Hoja nepet ýerine gaýdan nädir? Biziň kopup ýetişegimizi bilýändir. Ne görem ol eýýäm, eýwodadyr. Emme ýollary ýapyň. Ähli kergenleri barlaň. Jar çekdiriň. Hoja nepetiň niýedigini bilýäniň 100 tylla bayragy bar. Sen bolsaň düwetdin, şu wagtyň ödünne çöle çık. Hoja nepet hadara ýetmellerler. Ya şu haýyny ele salyp güneň ýuwarsyň ýa-da elläňden ýynarsyň. Ay halayko! Divanyň han hedretleri perman verenlerleho! Dinen çıkan manuşlaklık Hoja Nepet gözlenýänlerleho! Ol şivada olmalı ho! Şonu kim tapıp berse 100 tylla bayrağı vardır ho! Divanyň han hedretleri Bardy oňaý, men barýançam hiç ýana çykmasyn. Bolýa. Ýa toprağına hoş gelipsiň hormatly Nazar Ali. Assalamu alaykum Şöhret Wa alaykum assalam. Çaymy ýa palawmy? Şöhret ağa. Senin palawňyzy bir dağdan başga çaýhana küýsemez. Getiriberiň. Tamam alaykum. Gadyrdan siz täçirmi? Anýerden morsuňuz? Hadaryň kenarynda. Men adym Aleksey. Atamyň ady Svetoy. Ýa dilmaşly geldim. Ilki gelişim. Harýy dallym. Salgyçylar helak edýär. Oňa töle, muňa töle. Çullun çykarjaklar, tuğmaýa goýjaklar. Inne min ha ýyzma hyýallanýar. Ýöne kim meni akitjek? Kim bilýär? Umel terler, soýurlar dereň, garga çokolamaga zadyny almasa nädersin? Ýöne ha saňa boli pisindim oturdy. Eger sen kerwenge daklyşaýsam, nähil görýär? Çöllün kerwen geçirmek ardan düşýän ädälir. Ýöne kötüklük etmeseň, belki oňşar. Oňşar. Onda gepleşdik. Ýöne bilip goýsaň bilen men gitmen. Inim şady gider. O şu gün bazardan gul satyn aljak. Häzir hewada gulardan alapdyr. Belki özüňe gidersiň, ha? Hakyna kim etmezdim. Hewada kerweni özüm ýolatalarym. Aňryk şady gider. Bolýar. Sen darykma. Men kerwen saraýda bolýan, sen nerden taparkam? Biz seni özümüz tapar. Dönük Hoja Nepet'i ele salanın 200 tylla bayrağı vardır lahu. Dinden çıkan Hoja Nepet'in oğlu din ele sallanır lahu. Hoja Nepet ertire çelli hanın huzuruna varmasa, on yeketek miraslarının başı alınacaktır lahu.
Miraktar oğlundan din rızaktırla ho. Hoca nefese Tireçeli Han'ın huzuruna varmasa, on geçecek miraktarının başı alınacaktırla ho. Gerek bir yiğide gel. Medet gerek bir yiğide gel. Ah yıkılana ye yıkılama yoğun gerek bir yiğide gel. Hani getirin ben artığımı. Kala kala ye söyleşme ner burada yar değillaşma. Ner burada yar değillaşma. Evvel veri kıydım. Arnamızı ye iyilaşma. Naşi, kökümün doğam var. Biginç değilim o. Oğamızı mı dama biginç oldum. Herna uzaktan birliği olsun. O çigit olup yetişer. Oy Allah Teala'mına uzak yaş versin. Haydan Al. Miraktar. Begenci toğra gidip ettim. Gördüm bildim olmadı, ne etmeli var? Gitmeli. Nazar Ali, sağramış taraftan ulu solun görünüyor. 100 Abdullah var. Meret, Murat, Sapar. Kara terpek geyinde, alana çıkın. Şadin öz düşünür. Çu, çu. Kervanı koala taraf soğun. Üç gün mer udinluğun yoldu. Bugün bir yerde durunyali. Asıl yol önen ok. Darıkma, yol önyendir. Biz keyan yol öçtük. Men buyurlan her alan ne bilet. Şadi. Kara terpekliler. Nazar Ali şare dedi, ne der? Yüzün kuma tut. Kervanı sağa tarafa vurun. Alanda katlılar kim? Kaltamanlar mı? Altamanlardan emeter. Hanın nökörleri. Ne sandır ya? Kervanını dengde yetirmer diyeceğim. Sağlar diyeceğim. Fanrama diyalimi. Kalan ömrümün fanrak geçirsem gerek. Bu çöliyattan çıkarır yal olmadı. Bir de anam mani. Alexey, bilip koy. Türkmen bir söz öğren soň, ölür boş ötedine durur. Barang da ortette de, ayt şonu. Hemmelere. Bizim buğunun dediğim etmeye yok. Deyeceğini deydin. İnne gaytalama. Bağırlan kervanı! Yörün yükünem adamlarım! Emçin kervanı yoldan tavudum! Emçin yoldan tavuldum! Çölle yıkıp yürün kaltaman kengadırda. Onlap attın saklı ötmeye de kurup gerek. Ondan öz nazatını karamalı olayadı. At oynatma! Ben de kadar içini telmi oladı uşar! Men öz saklağın hata edey! Men ýaly bir pukara täzire saklap bolmak gaty gala bolar gadyrdan. Beýkany men näme ýamanlyk etdimken? Ähli kibarladyk. Olaýymda Hiwudan aýdanda ýene bir kerwan marýaldy. Onu ýatmat boldy ha. O kerwanyň öňden giden bolmagy ihtimal. Men onu görmedim. Kim bilen? Duraga, siz kerwan ýoluna düşün. Olanlar bir şadyn ýanyna uralyň. O da ýukturdan ýaga bolmaly. Ora sen bärde gal.
Çu! Çu! Ben beydiyen şadi. Benim şuları yan kula. Kanlı körleri. Sağ vakit. Çuvalları telkirtirin. Musulman toprağını sen Hudaýyňdan delalet bolmak. Men urus, täjir. Maňa deýseňiz, paça dil ýetirdiňiz bolar. Görýän orsuňmy? Yenç men. Ay, sizin mirlep beri oturmağında kalın! Yolu düşmeli! Dur diyen men sana bir heppe! Dur! İne sana! Men yenç. İne sana! Yenç men. Men ol. İne! Dur! Dur diyle sana! İne! Şeytana bu doňun dogrularına gereken şudur. Gur çağatından ýekdi bolmaz. Handur, Bu kerwende hoca nefes yok. Salamu aleyküm Durda. Amalsa gelýäňiz mi? Hala wallenen Oňat. orsuluk nämesi geldi? Safara sevdamyz hoňdy. biziň ýamimiz. Ýüzüne haçan gaýjak, eşitmediňmi? Soramadım. Hani bir hoca nefesi tutupmuş diýerler sol, dogrymy? Tutsalar tutandırlar, mene eşitemek. Ýöne oň oğlunu girip alypdyrlar, şona bütün hywajar etdiler. Ay oğul barada diýenin bar yalan. Men ol oğluny gören adama gabat geldim. Özüm yalan sözlejek adam däl. Durdu gelsen tanadı. Ağım. Pul verilse ol atasından satar. Belki ilinden yetip dilini doğrar. Dili kaltamalar soğrayandır. Ben nazar ala haber et. Bizim baş edimi Siryanı soğlayandı aytılar. Karamet otaylar ilk burnunu soku bilmez. Fatma qoğuyuz, meherli ha? Olgurnak. Menem kul. Sen beni möjekden halas etdin. O maňa topully. Onu sen men näde? Sen möjek öldürdinmi? Alajyň näme? Men onu öldürmesem. O meni alja. Durun tek. Şunu Fatma eltip ber. Mimini on köşeci kosalım kene. Yemek yarayandır, eltip ber. Benim için ben iyi bergen şekillerimi saklap yordum. Şolar birden bizim sırmıza açaysan etçi.
Açma. Olary üýşürip berme. Nerede duşyanlygymyzy ýatda saklamak kyn äle. Oglançyk gat getirdimi? Diýmek Atxanaň ýanyna. Öwmäge dedem. erkinlige ýetäýsek. Şolar seň üçin näçe diýsen ýazar. Musulman öz gecelerini ors bilen duşýanyny bileýdiler. Öldürler. Goýulursunlar. Benlik ölümden emmeter. Gel kaçaly. Finan göreli. Nire kaçarsın? Çöle çıksan ay ölüm. Deňiz bile kaçar. Deňiz meni öňüm bir ýola halas edipdi. Men deňizden gorkýan. Men mara gorkma. Hudaý ýol berse bir ýere ýetersiň. Allah bizlik bolsa diýin. Häzir gelýän. Bolýa. Men gorkýan. Men gorkýan. Sen goýup gidip bilmem. Ýür diýe. Hal hawlo. Erkeklerimiz erkek bolýan mutakarnak oğlun ýanyna algamaz diýdi. Men erkegiň bardygyny onuň gözüne görpelerin gelince. Şogarna gorsun ýanyna algamaz. Ohy, akylly diýdi. Fatma nirede? Bilmedim. Durun. Bir hiyoli. Hazırdan geliyor, hazırdan. Aysanırdan hala. Hoca nefesi taptınız mı? O deň işiň del.
Hoca nefes tapana 200 tılla vereyim neyse doğru mu? Önün kellet şun 2 tılla derli 3 tılla derli mahluk. Eğer hoca nefesin nerede men ayta aysam? Meni oynayacak bolma it oğlu. Dangda. Dangana taşlan. Ol ortayazının kervanında var ya, kervanında var ya. Kalatay diyan it oğlu. Ortayazın kervanı bilen bağladı. Ol kulların arasında. Koyverin atlanın gıtlanalın. Meşedimizleri ana varma kalı yetmeli. Şu tılla hani, onu bana kim verir ahirin, kim verir? Bayırın. Dedim Hülya. Dedim. Birinci. Değirim. Oğlum. Dede. Karamedin nökörleri. Ahire yetipdir o. Neciz. Korkma. Ne dersin? Mihman Allah'a var. Anıyorum. Indi korka zat yok. Ehtiyaç için sakla koyun, bolya mı? Bolya. Ivaşka, Oflon gemisi geldi. Ivaşka, Oflon gemisi geldi. Sen basını gidersin ha? Men nereye gideyim? Oflon gemisi geldi. O gemmen üçün ne mi genç? Näme bize sana ervet mi? Dedemden sorayın, ol sen öyüňe de goýber. Yok. Gerek değil. Doğru mu? O sana da kayar, bana da. Aydır, manaydır. Beytme vori. İkimizden işimizi görürsün. Ben orada dedim. Yok dede, yok dede. Bana hissat diýen ok, bana hissat diýen ok. Goýber öýlerini, goýber dede, goýber. Goýber başkan öýlerini, goýber dede, goýber öýlerini dede. Antene var. Ne etmeli onu ölümler? Dede gayt. Meni koyuversin deydin mi? Onu hadi. Düşünmen ron diýen mi? Men ortada açlamam bana näme garaşýany bilýän. Ayır kandalı. Ayır. Indi sen ara. Halay doğrusu. Öy tutup versem, çekene versem... Berde kalır mı? Kırnagan verer. Arnak. Yok. Men kimseden aranızda çağırmadık mıyıkman? Otur. Peterburu hıyalanyan. Türkmen tayfalarının ilçisi olup Pyotr Paşa'nın huzuruna varmakçı. Düşünüyor musun? Ova. Böyle gider mi?
Nasıl kara boyasak Türkmen'e demek edecektin. Kömek ederdim. Yolu dok. Nenen niçik bolacağını kim bilýär? İşi bitiremsen dört tarafın açık. Razı mı? Radila, ey tanrıyım. Yeri. Dädem meni hastarhana gidip ort mektebine berenine men ýaňy 7 ýaşymdaydym. Men kän ýurt gördüm. Ort dilini öwrendim. Aman Peterburgdan gaýdyp gelsem, enem hastarhana gidip okudaryn oglum. Men sual sen bilen etjek. Men ýolum uzak hem hatarly oglum. Birden maňa bir zat bolaýsa, ben men ornumy tutmaly bolurum. Men ýeke perdendim. Benim kökümden dowamy. Eger birden dolanyp gelmesem, men şu işimi özüm dowam etmeli boldum.